Men şu şertnamany esasında öz daýhan birleşigimiziň başlygy bilen ulalaşyp 11 hektara şal ekmene borçlundum. Soň 11 hektar ýere şala taýynladyk. Taýlandan aýyň 9 gün men oňa suw açdym. Aýyň 9 10 güni dol suwluk etdi. Aty suwdan doldy. Şondan soň bizlerim şalyny edip tepmeli şalyň tohumy şonu şalyň tohumyny ezmek üçin suwa taşladyk. 10 gün suwa taşladyk. Şondan soň men aýyň 12'si 13'üne men şol suwa taşlanymyzdan soň 2 gün gowy suwluk etdi, ondan soň suw ýerine gaýtdy. Şo ýerde bir 6 hektarda suwluk etdi. 6 hektar suw ýerine gaýtman durdy, men tohum sepdim. 6 hektaryň tohumyny onuň ýene 2 hektaryň suw ýerine gaýtdy. Ýerine gaýtyp 4 hektarynda häzir bir inne boý gögoş bar, 2 hektaryň hem şarlaryny guş çöplek etdi. Galan tohumlarym mana suw ýetmezçilik edip kanalyň içinde çüýräp borsap dur. Men şu barada etrafyň suw edarasy bilen daýhan birleşik bilen aýyň 13'ünden bäri günde baryp telefon üstüne haýyş edip maňa suw bilen öpçün etmegini haýyş edip soranymda olur. Indi kanal gazmaly, indi neme suw çekilen nasoslar oňarmaly dip maňa aýdýar. O suw çekilen nasoslar şondan soň oňaryldy. Nasos täzelense de öňkü çeken suwunyň 3'den 1 hissesini çekke diýerler. Kanalda gazmak üçin ekskavator getiribim, o kanalyň ulu kanaldan daýhan birleşe bölünýän, gaýdylýan ýeri bolsany gazmany ekskavatorlar getiren ok diýip şol aryklar gömülip galan, şonuň aýak tarapyny ýarymyndan bu ýanyny gazdylar, gazanda tam edil meniň suw alýan gulagyma ýakynla berende ekskavatora guýmana salýarkada tapanoklar. Aýyň 20-si güni gazylmaly gaz bermeli ýeri 21 güni hem gazylman galdy. 19 gün günertandan soň gazyp berjek ekskavator salýarkasy 20 gün aýyň 20-si güni hem ýene dur şol işte. Odan menem bu barada suw edaranyň başlygyna çyksam salýarkan daýhan birleşik goýup bermeli diýip daýhan birleşige çyksam telefondan etrap ýol başçylaryň hiç ýeri men kömek sorasam hiç ýer kömek ýok. Meniň çeken ziýanym hem uly. Şertnamada 4 tonna 650 kilany galla senagaty tapşyrmaly her hektardan. Şoňa bolsan jemi 11 hektara 51 tonna 150 kilo şalyny men galla senagaty tapşyrmaly diýip mana şertnama gol çekdim. Tonna şalynam men şu görkezlen şertnamada görkezlen tonna şalynam tapşyrmylmedik ýagdaýymda men şo döwürde hereket etýän bazar bahadyn şonuň men pulun tölemeli diýip görkezlipdir şertnamada. Şertnama boýunça hatyryň bolmasa da şartdan ýylyň aýagynda suw edara senden hektara 400 manat pulun saklap galýar. Eger şonu şartdan bergi çykan ýagdaýynda da bugdaýyňdan ýa-da pakdaňdan gazanjyňdan saklaýarlar. Eger şu gazanjyň bolmasa geljek ýylky gazanjyňdan saklaýarlar. Şertnamada görkezlen düzgünlere razy bolmasaňam saňa ekmäne ýer berenok. Şol ýer şala düşse de düşmeýe diýip ýersiz goýýar seni. Şoň üçin alışmaly bolýar. Suw arıgyň başynda suw sakladan ok. Ulu arykdan şol daýhan birleşigi aýlanýan ýerde suw sakladan ok. Sebäbi kanallar gazyksyz. Ana şu suwun başyndan şalek otururlar aýtdy. Bizler diýip suw diýip gulagy diýip pilbini ýapabilemiz ok diýip suw güýçli diýip bar diýip ýerliginde etrawyň territoriýasynda. Ýöne şonu maňa ýerligine getirip berbilen ok. Men aýakda 2 oturun şalek. Geçen ýyl şu kanalyň beýle garasynda bizler 34 hektar şalekdik. Bu ýyl şol 15 hektar şalynam suwla bilen ok. Häzir meniň şo ýerde 5 hektaryň tohumy çüýräp dur. Onuň her kilogramyny 2 manat 20 teňeden aldym men elden, o hoçoluklardan. Hiç ýer kömek ýok. Kime ýurt tutsam maňa gelip hem gören oklar ýol başçylar. Şunu ýerliginde gelip görüň diýsem hiç ýer gelip gören adam ýok etrapdan. Maňa şol suw kömegini edip şol şalyny ekmesem ben şertnama esasında daýhan birleşige men tölegdi bolýan. Tölemeli bolýan. Bir giden çykdaýja galýan. Hemme çykdaýjy daýhanyň öz hasabyna öz kesesinden dökünem erkinlikden tohumam mana hoçoluklardan aýlanyp alýar. Ondan
Şu orup berende kambayın veriyor, o zaman suwam bermeli, ýöne suwam kadary beren ok. Ana şu sebäplen bizler şunu ýan çekket. Bizler öz kitämizden çykaranmazda gynanjakda, şu bizlere suw getirip berebilse, bizler şu tohumam, dökünäm öz kitämizden alynmazda gynanjaklar. Ýöne şertnamadaky görkezin tonalaram, mysal üçin tonam galla tenagata mana daýhandan alanda hapalygyny şu eger şonuň düşünmeýän daýhan bolsa hapalygyny köpetip şonuň daýhana tölenmeli nemesini az çykarýarlar. Arasa görmüşsün az mukdaryny az çykarýarlar. Mysal üçin daýhan 5 tonna berensen gerek bolsa tel ýar şonu hapa çykarýarlar. Ondan alybam otana galla tenagadan kalar billerden alyp satarlar. Az da satýar şonu, men şonu hakyky bilýän şonu alyp satarlar, satarýanlygyny. Daýhandan şu öndürilen önümi kömek etmese diňe şu Almanyň aradasynda orak gelir üstüne melisa goýýarlar, häkimlikden adam goýulýarlar. Guramalardan adam goýuly ýöne şu önümiň ýetişenden soň sen eýýän köpelýe şol aljak bol, şu şertnamadaky tondan aljak bol. Önüm ýetişinçe bolan daýhana hiç bir kömek ýok. Gaýtam daýhan şu wagty bir zat şu suw meselesi bolýar, bir mesele bilen jaň etseňem sen telefonuňy almaýarlar, ýa barsaň sen bilen senden gaçyk gezýärler, ene şunu ýan ýagdaý bolýar bizlerde, şunu ýan kynçylyklar bolýar. Bizleriň etrafymyzda häkimem täzelendi, daýhan birleşiň başlygam täzelendi, suw edaranyň başlygam täzelendi. Bular bir iş ýanyna baranda da bir göwnüňe laýyk bir iş öňür bilen oklar. Bir mesele söz bilen oklar. Halkyň har ýagdaýyny döwlet ýol başçylaryny ýetirmek isleýärin. Daýhana kömek gerek. Sizden şonu haýyş edýän.